Ahliňize salam dostlar, ýagdaýlaryňyz gowmy, janyňyz sagmy. Ine bugün Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Washington ştadynaky Seattle şäherine geldim we ilkinji gelen ýerim dostlar Bruce mazary. Ahliňiz üçin gyzykly videolaryň biri bolar nesip bolsa we meniň üçin bir täsirleriň biri, çünki ýaşlygymyzyň bir ýaşlygymyzy biziň söýgümiz gazanyň bir kino aktýor, hani bir gahrman bilýäňizmi. Şonuň üçin dostlar şu wagt Seattle şäherindäki Bruce'leyin jaýlaryň ýerine geldim. Dostlar şurada gysgaça görüň bereýin. Bruce Lee San Francisco'da dogulýar we Seattle şäherinde de ömrüň köp wagtyny şu ýerde geçirýär we Hong Kong'da da aradan çykýar. Ýöne ol Hong Kong'da aradan çyksa da onun cesedini getirip özüniň köp wagtyny geçen ýere bolan Seattle'la zyyarat edýär. Dostlar ne şu görýän ýerimiň ähli şu ýerdäki mazarlyk ve birazdanım Bruce'leyin mazaryna gelir. Ve dostlar bu ýerge ben ýeke gelmedim. İlleşmedim. Murada bilen birlikde geldik. Murada şu ýere getiren üçin, girdiren üçin köp sag bolun. Janyňyz sag bolsun, çünki Bruce Lee ujewer Bruce Lee adyny eşitmedi bir aýratynda. Şonuň üçin dostlar şu wagt görelik. Ne dostlar şeýle görüşüňiz ýaly. Bruce Lee 1940-njy ýylyň 27-nji noýabrynda dünýäň 73-nji ýylda aradan çykýar. Onun oğlu Brandon Bruce Lee. O hem 65-nji ýylda dünýä ýenip 93-nji ýylda aradan çykýar. Ne dostlar, bu mazar ören gelim gidimli ýerleriň biri, ne adamlaryň gül goýup durlar, ýürüýte bir zat etdirler. Ya yapmamoçuk. Yine onun mazaryna ýazgyrlar. Şu yerde de oğlunun bu yerde bizden başka da Singapur'dan Bruce'leyin mazaryna ziyarete gelen bir näçe adamlar bilen tanış bolar. Dostlar şu wagt Bruce hakynda şu Singapur'dan gelen dostlarymyzdan bir näçe informasiýalar alyp sizinle paýlaşarys. Thank you. Well, he made martial art famous, and he made martial art available to everybody in the world. Because in the past, the Chinese were very protective of their own Chinese kung fu. So they were only glad for the Chinese to learn kung fu, but not everybody in the world. Not the Caucasian, not the whites. So because he introduced it to the world, everybody knew what is kung fu now, the Chinese kung fu. Xitaylaryň kung fu söwesini hemme kişi tanadyp, ustalygyny görkezden adam we şu adam ähli kişi kung funyň näme zatdygyny bilýärler-de. Thank Mr. Lee for sharing his kung fu to the world, so everybody know what is Chinese kung fu. In the past, the Chinese masters were very protective of their kung fu secrets because they do not want the white people to learn kung fu. Aslında Xitaylar goýanlary, ýalňyş mäni bolsa Xitaylar goýanlary kung funy ähli adama öwretmek islenip ýöne bu şeýdäde şoly halka ýaýdylar we bizden de mundan sonra kung funy ýani bildiňizde göre adamlar paýlaşarlar. So Bruce Lee learned a lot of martial arts and he combined all together to make his own art called Jeet Kune Do. So it's a mixture of Wing Chun, Tai Chi, Chinese Kung Fu, Taekwondo, some Filipino stick art. They combine all together, then he make his own called Jeet Kune Do. Özüniň aýratyny sunuňyzda öğretjäde kung fudan ýa-da başga taekwondo bilen garaşdyryp aýratyny bir zat öğretdi, halklara rahat getirdi. Founder of Jeet Kune Do. Jeet Kune Do. That is his Bruce'leyin özüniň aýratyny öğretden zat Jeet Kune Do. Jeet Kune Do. Then his gravestone, founder of Jeet Kune Do. Just wondering about he died really soon and Young, he get 44 years old, 33 years old. 33-year-old, and the main idea is he was really most famous, right? That's right. Yeah. Then now we're just wondering about can you explain us why he died too early, or somebody did that? Yeah, there's always the conspiracy theory to his death. But
story is he's tiring himself too much. Overtired. Yeah, so Oh, no I see. rest. I think it's an exhaustion to his body. But nobody really know how he died in the house and just like a heart attack. It's not same thing with the film, right? Not the same thing. Oh, because one of the movie does it shows somebody killing. No, nobody killed him. He just died of a natural cause. But the most important thing I think is that because of his really dedication to the art, so he's been training very hard to be very lean and to be very fit. But sometimes your body cannot take certain exertion. So after a while, he will just break down. Okay, let me just translate. Dostlar, yaş vaxtında ölmenin sebebi hem hani aklı adamın arasında bir şeyle karışık ifade ölümü ya da öldürülümü. Aslında hani bu yaşının aytışına göre hiç öldürülmedi çünkü o yaş vaxtında köp zanimatsiya edip öz bedenine ağrım talabi, rahatlık verenok, dinç verenok ve şu sebepli hem hani overexit hani köp edenligi sebepli hem bedenine ağrım düşüyor. Şey diyeyim yaş vaxtında öz ömrünü yitiriyor. So sir, we are coming from Turkmenistan. Nice to meet you. Nice to meet you Singapore. too. Yeah. Say your highest best wishes for my country. All the best, son. Thank you very much. Thank you. Thank you. Nice to meet you. Nice to meet you.